Assalamu alaykum. Berqarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň mehriban adamlary. Salam alaykum. Öşde diyarymyzyň gadyrly aýdymsat muşdoklary. Mehriban illeşir, hormat prezidentimizin aglan eden Türkmeniň altyn atyr bähtäşiginiň çäklerini geçirilýän Ýanglan ýarym telebähtäşigine başlaýar. Milli medeniýetimiziň we son gotymynyň hak howannary, gahrman hem mehriban arkadamyzy tüýsürükden çykýan sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Mehriban ýyleşler, gadyrly watandaşlar. Gelinginde orta Ýanglan ýarym telebähtäşigine gatnaşýan höwetçi aýdymçy ýaşlarymyza adalatly baha berjek emin agdalarymyz bilen tanyş bolalım. Türkmenistanyň halk artisti Suhan Merdi Oradberdiýew. Türkmenistanyň halk artisti Läle Begnazarowa. Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew. Türkmenistanyň at gazanan artisti Dursun Cemal Gazakowa. Türkmenistanyň at gazanan artisti Ilşat Anamehmedow. Türkmenistanyň at gazanan jurnalisti Täzegül Nurmehmedowa. Emiller toporunyň başlygy Türkmenistanyň halk artisti Kerim Alyasow. Edilýär. Şuňky bähtäşimizde Mar welaýatynyň halk dörejilik merkeziniň sagdanlar topory sagdanlarlyk edýär. Jirjori Türkmenistanyň halk artisti Mirgelli Işanguliýew. Mehriban illeşler, edi tomoşaçylar Ýanglan ýarym telebähtäşiginde ilkinji ýerine ýetiljek aýdymyň ady Arkada. Aýdymçyny sahnamyza çağırmak üçin kärdeşlerimiz hoş geldi bilen altyna söz geçirýär. Bähtäşigimizde ilkinji çykyş etjek aýdymçymyz Kuwat Leliýew. Kuwat, bähtäşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Şu ajaýyp pyrsatdan peýdalanyp, biz üçin şeýle ulu aladalar edýän, şolary ýaly ulu sahnalarda çykyş etmekligi mümkinçilikler ödüp beren gahrman hem mehriban arkadamda köp taw bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadamyň tutýan tutumly işler elmidama rowaz alsyn. Arzuwlaň hasyr bolsun Kuwat, üstünlük hemraň bolsun, sahna saňa garaşýar. Sağ olun. Sahnamyzda Kuwat Leliýew garşyna alyň. Baryan bağdındadır güllüň bayramy, baylanýanlar munda baltyň bayragy, gülgünüňdir ýaýlalaryň ýaýragy, side ömür bide döwür arkada, baryňy bar eýle bilmek mertedir, aňakly ýetilýän ýaz pintedir, bugün diyar boyu az bilintedir, side ömür bide döwür arkada, tinsal ýara kanalym maýdana, kalkyn ýara salat baga baýdana, şan goşaryn watan hakda aýdyma, side ömür bide döwür arkada. Watanyň ogludur, ilini ekleýän, günüň ýüzün mäherini ekleýän, dostlardyr gowanlar gutlagy gelýän, side ömür bide döwür arkada, ummanyň tolkunýa derýanynda aşýar, şu owadan ýaraşan ýaraşýar, manil ömrüňe ýyllar garaşýar, side ömür bide döwür arkada, tinsal ýara kanalym
yel aparap, ol hayrat meydanından men garip kaldım arap. Aşkan jarını çekip hicran yüreğim yarab. Eleme desan edip meni, nece dedişre can var, ne kuvatinle. Hem serkeşte hem hayran kalım benne. Nece dedişre can var, ne kuvatinle. Hem serkeşte hem hayran kalım benne. Mehriban iyileşler, qadarly watandaşlar. Kuwat Veliýewiň ýerine ýetiren aýdymyny özüniň syýyny şeýledi. Halipa maslahatlaryny bermekle üçin Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaikum. Hormatly tamaşaçylar, hormatly halipalar, Mar welaýatynyň 2021-nji ýylyň Ýanglan ýarym telewizýasyny öz işine başlady. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyza döredýän şertleri üçin köp sag bolsun aýdýan, goý gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, alyp barýan il ýurt bähwitli işleri el madama rowaşlyklary beslensin. Kuwat Leliýew şuň ilkinji aýdymy ýerine ýetirdi-de. Aýdymyň sazy Begenç Hojaýewiňki goşgusy Türkmenistanyň gahrmany Gözel Şagulywanky. Ajaýyp aýdym, gowaýdym. Şulaýdymy menem ýerine ýetirdim. Türkmenistanyň at gazanan artisti Gözel Öwezov bilen ýerine ýetirdim. İlkinji bolup çykyş etmek gaty jogapkärli. Ýöne oňa garamazdan tüwelime sen sahnada özüňi bir erkin alyp bardyň, bir gow alyp bardyň, gow ýerine ýetirdiň. Elbetde sen sesiň üstünde işlemeli. Umumyň alamyzda aýdymy gow ýerine ýetirdiň. Sana üstünlük ardy edýän. Köp sag bolun. Sag bolun alaykum. Mehriban iyileşler, qadarly watandaşlar. Kuwat Leliýewiň ýerine ýetiren aýdymyny emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen gelin ählimiz bilelikde tanyş bolalım. 10, 9, 9, 10, 10, 10, 10. Baha jemi 68-de deň boldy. Bäseşimizde iniki çykyş etjek aýdymçymyz Bägül Ataýewa. Bägül, bäseşimizde hoş gördük. Sag bolun. Mehriban gahrman arkadamyzyň jan sag başydyk ömrü uzak bolsun. Il bähwitli, ýurt bähwitli, bütün adamzat ähmiýetli tutýan ähli tutumly işleri el madama rowaşlyklara beslensin. Ardy bilen hasyl bolsun Bägül. Biz hem size üstünlük ardy edýäs, hem sizi sahnamyza ýollaýar. Sag bolun. Mehriban tamaşaçylar, onna sahnamyzda Bägül Ataýewa garşylalyň.
Haçan toy tutar bir olur deyin, bir olur deyin. Dillerin tidarim o, seni küsüdüm. Dillerin tidarim o, seni küsüdüm. Edi dilleşler mehran tomoşçular Beýgül Ataýewaň ýerine ýetirip beren aýdym üçin özüniň syny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti ýaly Beýnazar ba söz geçirýär. Salam elik, mehribanlar, mehriban illeşler, ýanglan diýarym telebätleşigini uly şowhun bilen geçirip ýörüz. Bugün bolsa gadim mar topragyna geçip dur. Elbetde şeýle owudan ýurdy, aýdymly sal ýurdy bize. Gahrman arkadamyzy peşkeş berdi. Şu pursatda halipa arkadamyda, gahrman arkadamyda tüýsüremden, bagyşy kalbymdan sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rowaşlyklary beklentin. Bäwiljigiňiz şeýle çynyň bilen ýerine ýetirdiň. Halk aýdymy, özüm mar topragyna mahsus halk aýdymy. Torgoý guşlar diýlenýär. Näçe ýyllar bäri halipalaň bir aýdyp geçen aýdymlary, gelecekde saňa tüýsüremden uly üstünlikler arzu edýän. Mehriban ýyleşler, gadyrly watandaşlar. Beýgül Ataýewaň ýerine ýetiren aýdymyny emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen gelin ähimiz bilelikde tanyş bolalım. 10. Baha jemi 70'e deň boldy. Bätişigimizde innik çykyş etjek aýdymçy bolsa, ýaş zekinli aýdymçy Maksatgelli Anamradow. Maksatgelli, bätişigimizde hoş gördük. Hawa sağ olun, hoş gördük. Fursatdan peýdalanyp, gahrman we mehriban arkadamyza şunýal owadan saknalarda çykyş etmäne döretip beren mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Sağ olun Maksatgelli, bizem size üstünlük arzu edýär, hemem sizi sahnamda ýollaýar. Sağ olun. Merhaban tomoşaçylar, edi watandaşlar sahnamyzda Maksatgelli Anamradow garşylalyň. Yıllık kimin yanı uçma, utanmam yedur açma, ardı vur halim şöyle, ardı vur halim şöyle. Ay geldi önüne gelen can ardı vur gör şöyle kapıyında vurlar vurur kıyıdardı vur gör şöyle.
Oy gel Aklı toğmaydın Gıydardı ulgarı söyle Teyde diğer gellim tede kuru vay onun karı gözlerine kanı Yörgü değil benim bilene Ardımın halim görüşeyim Ardımın halim görüşeyim Görüşeli canım görüşeyim bilen ardımın halim görüşeli Ay ardımın halim görüşeli Ey yanından halayıklar dade ey dado halinden o kalan ölünün valladıp almasın alım dade ey dado dilinden o kalan ölünün Gözleştim, şirin dil bilen tülüştüm dado Alho leyli Eğilip şiddetin geçtim dado Bilinden o kalan ölünün Mehman ileşler edi tomoşosur Maktat geldi Anam Radif'in yerniyetini aydım üçün, özünün sıyını vermek üçün. Türkmenistan'ın halk artisti Suhan Merdi, Oraz Verdi söz geçiriyaz. Assalamu alaykum. Hormatly ileşler, hormatly Ýaňan diýarym telewiziýasyna gatnaşýan oglan gyýyzlar. Ine şu Mar welaýatyna Ýaňan diýarym beýatçy şeýle şowgun bilen dowam edýär. Şeýle ajaýyp zamanany peşkeşlerin üçin hormatly prezidentimize şu Sunwady işleriň adyndan, Eminiň adyndan, Ýaňan diýarym telewiziýasyna gatnaşýan oglan gyýyzyň adyndan şäkil sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, belent taşy aman bolsun. Maksat ýeli jegimiz barada aýtsak, şeýle agyr halkaýdym ýerine ýetirdi. Sana gelecekde ululu üstünlükler tüýsüregden arzu edýän emin agdalarym şu ýokary bahalary bere diýip sana umyd edýän. Geljegiň görjegiň ýagty bolsun, gowluk bolsun, üstünlük. Sağ olun Halypa. Gelinginde orta maksat ýeli Anam Radif'in ýerine ýetiren aýdymyny emin agdalarynyň beren bahalary bilen tanyş bolalım. 10 baka jemi 67 adem boldy. Aýdymçy sahnada çağırmak üçin orta kärdeşlerimiz hoş gelibin artyna hormat bilen söz geçirýär. Bätişigimizde innik çykyş etjek aýdymçy bolsa, ýaş dekin aýdymçymyz Şatlyk Türkeşew. Şatlyk bätişigimizde hoş gördük. Sağ olun. Hormat prezidentimiz Jan sağ bolsun tutýan tutumly işler elime damarow ajarsyn. Onu sahnamyzda Şatlyk Türkeşew garşylalyň mehmanlary.
Türkmenistan arzular gülmeyer kanatlı gönlüm can vatanım araştır Türkmenistan Onçludur bu onçludur senin tarifin coşkunludur bugün bağışa şahirim bu onçludur bu onçludur senin tarifin coşkunludur bugün bağışa şahirim sözüm yetmez neşe ettin tarifin can vatanım araştı Türkmenistan Garaştı Türkmenistan bir taraf Türkmenistan arkada da yakında Erkana Türkmenistan Garaştı Türkmenistan bir taraf Türkmenistan arkada da yakında Erkana Türkmenistan Atlı doğun gani Bırdır Türkmenin Oğul atlı hani Bırdır Türkmenin Baltı yarsın arkadani Büyük Türkmenin Can vatanım araştırın Türkmenistan Coşkunludur bugün bağışa şahirim Uvançlıdır baybaşlıdır benim tarifim Coşkunludur bugün bağışa şahirim Sözüm yetmez neşe ettin tarifim Can vatanım araştır Türkmenistan Garaştı Türkmenistan bir taraf Türkmenistan arkada da yakında Erkana Türkmenistan Garaştı Türkmenistan bir taraf Türkmenistan arkada da yakında Erkana Türkmenistan Garaşlı Türkmenistan bir taraf Türkmenistan arkada da yakında Erkana Türkmenistan Garaşlı Türkmenistan bir taraf Türkmenistan arkada da yakında Erkana Türkmenistan Kara saçlan oynayar Yaz şemali yar yar Sinlap gözüm doymayar Yaz şemali yar yar İyi gözleri piyala Çümme çungur hıyala Düşmeme bu hala Kim güneli yar yar İyi gözleri piyala Çümme çungur hıyala Düşmeme bu hala Kim güneli yar yar Şatlyk Türkçesiň ýerine ýetiren aýdym üçin özüniň syny bermek üçin Türkmenistanyň atgadan artisti Ilşat Anamametow söz geçirýär. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly halipalar. Giýçäkşi arkadagly diýarymyzda Mara welaýatyna ýanglan diýarym telebätleşigi uly şatlykly, şowkully dabara bilen dowam edip dur. Iziz arkadaşymyz
bir de ehli babatda, sunugotda, aydım aydmakta, sağ çalmakta bir de görellemekte bolup dur. Siz mehriban yaşlar, aydımçılar, ine şumat vatan arkada diyelimizde ol bir buysunç bilen aydılmalar, ular ýaly aydymlar şatlyk. Siz gowy ýerine ýetirdiňiz. Ikinji estrada aydymyň has, ýakymly, ýumuşak, owudun sesiňiz bar. Aydym saýlanyňyzy sesiňize gelişen aydymlar saýlajak bolunda. Sizden maslahatım şol. Ýöne näme? Halipalary dinlemeli. Öwrenmerde hatlar kän, sana ulul üstünlükleri tüsürümden arzu edýän. Sağ olun, sağ olun. Mehriban ýeleşler, gaderli watandaşlar. Gelinginde orta şahatlyk Türkiýeşiň ýerini ýetiren aýdymynyň emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen tanyşyp bolalım. 10-9-9-9-9 baha jemi 65 diýen boldy. Innik şyşetjek aýdymçymyz Berdimurat Oramadov. Berdimurat bäýteşimizi hoş gördük. Sağ olun. Şu fırsatdan peýdalanyp bize okumana, aýtmana, sağ salmana uly mümkinçilikler döredip berýän hormatly mehriban gahrman arkadagymyza köp sag bolsun maýdan, goý arkadagymyzyň janynyň sag, başynyň dik tutýan tutumly işleriniň elmi dama rowaj almagy tüýsürümden arzu edýän. Mehriban tomaşaçylar, sahnamyzda Berdimurat Oramadov garşyna alyň. Geçidin ardımda yar harayındı. Pervane de kodu yayru Ağırıp gelmişim. Geçidin ardımda yar harayımden Yar hicran tüyü bilecir dağlalı Ay hicran tüyü bilir Yayru Aziyet ağladı Gülümü yakay Mılı bağları Yar solo yerde larin yayru Aziyet ağladı Ali bolğun yanayımdan Yar delilidir inni yavrum Bolup aşkına kınna dalıp ben Yar seydinem alıp yayru Ah bununla gelip
gözüm şudur yar Emrahim'den alıp yayru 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 Almoduna gelir benim gözüm şudur yar Emrahim'den yayru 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 Gönlüm gönlüm ecilmi geleceğe karara Kara gözüm sen için gelen ok bir karara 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 Bilim ok sen başında ne hıyallar aylanır Hıyalların yomuğun göğün içre sarara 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 Mehriban iyleşler, hormatly adamlar. Berdimurat Oramatov'un yerini yetiren aydymyny özüniň syýyny şeýledi. Halipa maslahatlaryny bermeklik üçin Türkmenistan at gazanan jurnalisti Täzegül Nurmaýmedowa hormat bilen söz geçirýär. Salam aleykum mehriban adamlar, eziz doganlar. Oy hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işlerime dama rowaj alsyn. Berdimurat sizin yerine yetiren aydymyňyz hakynda öz pikirimi aýtsam, ine sahnada özüňizi alyp barşyňyzda tüweleme erkin alyp barýaňyz, aydymy yerine yetireňizde özüňizi bagyş edip, ýüregiňizi berip yerine yetirdiňiz diýip hasap edýän. Tek ýöne adam näme? Barýaka öwrenmeli, tejribe ýygnamaly. Bu zatlar öňünde baş borçlygyna gal ýa ol. Ýöne edil şun ki eden çykyşyňyz hakynda aýtsam, şeýle göwne jaý diýip hasap edýän. Üstünlük hemraňyz bolsun. Mehriban iyleşler, gaderli watandaşlar. Berdimurat Oramatov'un yerini yetiren aydymyny emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen tanışyp bolalım. 9, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Baha jemi 69'u deň boldy. Bäteşigimizde inik çykşetjek aydymçy bolsa, ýaş zehinli aydymçy Toýly Jumaýew. Toýly bäteşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Şu fırsatdan peýdalanyp bize şeýle mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadamyň jany sag, başydyk il ýurt bähwitlik tutýan tutumly işleri elmidama rowaj alsyn. Sağ ol Toýly, arzuwlaryň hasyl bolsun. Bizem seni sahnamyza ýollayas, üstünlük hemraň bolsun. Sağ olun. Mehriban tomoşaçylar, onu sahnamyzda Toýly Jumaýew garşylalyň. Söylerim odun dilberim Gödür finalimin gülün şoföründen Öpüm demin senden yüdürüp bilme Gün yılla duymarım marifetinde Yarasan bu dünyam yadır Seninle çatıysan aldır
bu köngüm kestirip badım maksadım maradım ardu hayalı erermin kakaşıp yalvarmasınlar sana yakın yolum daş volülele rakiplerim gönü hoş volülele yar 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 yüreğim ot gönlüm yaz volülele temizin gürklüfin zozoma Yarasan bu dünyam yadır karavım Barılsan bu dünyam saldır karavım Yar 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 Seninle çatayım aldır karavım Bakarlar gırkalar bevgili Akciğunun kaynap kaynap hey Tol kolların beksin oynap o Kenarında gezim yaynap o Şunun govi neme bardır ya Kenarında gezim yaynap o Şunun govi neme bardır ya Şunun govi neme bardır ya Mehriban iyileşler. Toylu Jumaýewiň ýerini ýetiren aýdymyna özüniň halipa maslahatlaryny bermekle üçin Türkmenistan at gazanan artisti Dursun Jamal Gadakowa hormat bilen söz geçirýär. Salam aleykum. Hormatly adamlar, hormatly halipalar, Mehriban arkadağımyň tagallasy bilen Marvel aýatyna ýanglan diýarym telewätleşigi saatlyk şowgum bilen dowam edip dur. Şanly garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk toyu bilen Mehriban arkadağımydy, bütün Türkmen halkymydy tüýsürekden gutlayan, şu bätleşige gatnaşýan dehilli ýaşlara üstünlük arzu edýän. Bize şular ýaly mümkinçilikler ödüp beren Mehriban hem gahrman arkadağımydyň janynyň tag bolmagyny, belent başynyň aman bolmagyny dilek edýär. Toýlujygymyz barada aýtsak, töyleme toýlujygymyz gowy tetiňiz bar. Gowy ýerine getirdiňiz. Şonu da bolsa, men size matlagat beresim gelýär. Köprek halipalary dinlemeli, öwrenmeli, aýdymlaryň inçe tiltinlerini öwrenmeli, matlagat berýär. Gowy çykyş etdiňiz. Taňa mundan meýlägim, tunuga däleminni ululustuluklar arzu edýän. Mehman illeşler edi tomoşaçylar. Aýdymçymyz Toýlu Jumaýewiň ýerine ýetiren aýdymlar üçin emin agdarlanmadyň beren bahalary bilen tanyş bolalyň. 9 9 10 10 10 9 9 baha jemi 66 deň boldy.
Ini altın gödel paýtagtymyň wasypyny biziň ýaşdaky aýdymçymyz Mehri Akmuradowa tariplar. Mehri, bäteşigimize hoş gördük. Sağ olun. Gahrman arka dağımızın biz yaşdaki aydımçılar üçün alıp baryan atalık aladalary biz diýsen begendirýär. Gahrman arka dağımızın can sağ, ömrü uzak bolsun. Arzulan hasıl bolsun Mehri. Biz hem sana üstünlük arzu edýäs, hem sahnamda ýollayas. Sağ olun. Merhaban tomoşaçylar, eziz vatandaşlar, onda sahnamyzda biziň zekili aýdymçymyz Mehri Akmuradowa garşylaryň. Mehran illeşler, Mehrin aydan aydımız için, özünün siyini vermek için. Türkmenistan'ın halk artisti Atacan Berdiyev söz geçiriyat. Köp sağ olun, hormatly illeşler.
Mehre Akmuradowanyň ýerine ýetiren Aşgabat diýen aýdymyny hemmemiz bilelikde diňledik. Muň sady elbetde Nur Halmamedowyňky, goşgysy Gelli Bäşiýewiňki. Mehre töleme gowy sesiň bar, eseri gowy ýerine ýetirdiň. Şoň üçin saňa gelecekde sungatda üstünlükler arzu edýän. Sağ olun. Mehriban ýyleşler, gaderli watandaşlar. Mehriň ýerine ýetiren aýdymyny emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen tanyş bolaryn. 9, 9, 10, 9, 10, 10, 9 baha jemi 66 deň boldy. Mehriban ýyleşler edi tomoşosy innik aýdymçyny sahnamda çağırmak üçin kärdeşlerimiz hoş geldi bilen altyna söz geçirýär. Bäteşigimizde innik çykyş etjek aýdymçymyz bolsa Halil Anna Gurbanow. Halil, bäteşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Şu pursatdan peýdalanyp Gahrman, Mehriban, eril arkadamyň jany sag, ömrü uzun bolsun. Tutjan tutum neşir elmede ama rowaşyklary wetmesin. Arzuwlaryň hasyl bolsun Halil. Bizem seni kän garaşdyrman, sahnamyza ýolaýar. Sizin kemraň bolsun. Maksatlı kömeli içeri bara apada can gille Müjgenleri hançaradır olgaşı keman gille Hay gille gille Hay gille gille Eyseynim beri gara Süydüm lelem ayna güdül Gel könlüme eyle derman Süydüm lelem ayna güdül
Gel köňlüme eýle derman Süýdüm lelem ayna gözül Mehran illeşler edit tomoşosor Halil Annaguranowyň ýerine ýetiren aýdym üçin özüniň syny bermek üçin Eminler toporunyň başlygy Türkmenistanyň halk artisti Kerim Alyasowy söz geçirýär. Tuğulama yaşlamız şeyle bir huvus bilen aydym aýdýarlar. Biz şolara himmetine buýsunýas. Şulatlaryň sakatyna gahrman arkadamyz dur. Şoň üçin arkadamyzyň ömürlük bolsun, jan sag bolsun. Gelecekde şu yaşlamyza gowunmak, aydym dinlemek, saz dinlemek her birimize meser etsin. Halil Annaguranowyny dinledik. O aydym meni tuğulama sahna çıkanına bir doğumlu çıktı. Ana şol ilkinci bir arkayına aýtdyň, doğumlu aýtdyň. Onun bir aydymynda şo duygu var da, käýerine gıýgyryp aýdýan, käýerine pesay, şol bir aýdymça ýetirip bilýän. Ýöne näme özi bolýar tolgun mesela bu beýatlaşyk da. Ýöne seni şu an ilkinci aydym aýtdyň ha, şonu artyk masýerini kän almalyl. O özüňden şu aýdylýan zatlardan dogry düşünüp netije çykarmaly. İkinji aýdymyň ýöne owazy gowy, o gelişdi özüňe. O sana üstünlük arzu edýär. Mehriban eýleşler. Gaderli watandaşlar, Halil Annaguranowyň ýerine ýetiren aýdymyny emin agalarymyzyň beren bahalary bilen geliň ählimiz birelikde tanış bolalım. 10 9 9 9 9 9 9 baha jemi 64'e deň boldy. Beýatlaşymyzda nik çykyş etjek aýdymçymyz Ağa Ýusuf Akmuradow. Ağa Ýusuf beýatlaşymyzda hoş gördük. Sağ olun. Gahrman arkadağımıza yürek buýsanjymyň çägi ýokdur. Mehriban arkadağımız janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Tutýan ýylyk bähwetli işleňiz hemişe rowaj alsyn. Arzulan hasyl bolsun, sen sahnamda ýolýar. Sağ olun. Gözüm röşen tapar gördüm tay Kıylarım sultani hari Gözleşme
tutuşmasa oynar Ahinan olur bilen dade tutuşmasa oynar Çıkanda şu batanaya çaklarımdan boyun tağmana çıkanda Kummatan yummatan cübbatan ayacaklarında Yağalar canağalar diya ve kere yurdunlar aklım alde alevde bir pera neler oldu ma indi sonuna derdinin aklım aldı alevde Indi orta mehriban yerleşler Ağyüzüp Akmuratov'un yerini yetiren aydımını ödül halife maslahatlarını vermekle üçün Türkmenistan halk artisti Lale Begnazarova hormat bilen söz geçirýär. Sağ olun. Ağa Yusuf bir ödönýät halipaň iň gowy aydymlarynyň biri, bir hemişe dinlenýän aydymlarynyň biri. Oğulbek aydym ýerine ýetirdi. Bilim ýerine düşdüm kädiýänne hakykatdan hem şeýle gowy ýerine ýetirdiň. Entegem hasam gowy ýerine ýetirmeli. Halipaň aýdyk gidişi gat ütgöşüp. Hemme adamyň gulagyny, ýüregini bir ornan aydymda sen gowy aydym taýlapsyň. Ýöne şu ýerde ýene bir zat haýyş edilmeli. Halipaň aydymlarynyň gowy aydymlarynyň birini bar, Ay Cemal. Şondan bir hinglenip berey. Bar halipaň. Ağalar men Ayşe'yi tapmadım çeyreği Ağalar men Ayşe'yi tapmadım çeyreği Her zaman yanıma geley gel helal Ay Cemal asulu derdinle yüreği para Sanırda yaynıma geley Gel ay Cemal'ıma Ay Cemal Berekella sana üstünlük arzu edýän şu ýoluňy sakla, şu ýoldan köprek öwren. Sebäbi ýaşlar
şu zatlary dowam etmeli. Gahrman arkadamyň esasy maksatlarynyň biri, şu bäsleşiklerin geçirilmeginiň esasy maksatlarynyň biri şu gadimden gelýän halipalarymyzyň ýoluny dowam etdirmek üçin. Şu pursatda ýene bir ýola halipa şäherlik ýoluny uly gerim beren halipamyz Gahrman arkadamyza tüýsürenden sag bolsun aýdýan. Goý jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rewaçlyklara betlensin. Toýlanmadan hemişe toýlara seplensin. Gaderli tomoşaçylar, indi orta Ağa Ýusup Akmuradowyň ýerini ýetiren aýdymyny emin agdalarymyzyň beren bakalary bilen tanışyp bolalım. 10. Baka jemi 70'e deň boldy. Bätişimizde ahyrky bolup çykşetjek aýdymçy, ýaş dekinli aýdymçymyz Recep Murat Kılıçlayev. Recep Murat, bätişimizde hoş gördük. Hoş gördük. Sana üstünlük ardy bolýas. Sağ olasın. Şu pursatdan peýdalanyp Mehriban Gahrman arkadamyzyň janynyň sag başynyň dik alyp barýan işlerini ullakan üstünlükler arzu etýän. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizim size üstünlük arzu edip sahnamyza ýollaýar. Belim başa tecdinip kalkınıp kalma baryan yolu uğran arkadan Günün elime düştü yalkımı Yitirdin soğulmaz duran arkadan Bağ bağdır irgin köyde bilin Milletleri tananır lideri bilin Ödülgün jakana tüydürüp bilin Ak yolunu bağtap pirman arkadan Ata yurdum bir mübarek didardır Yelleri fan ağaçları tutardı Kucuğun elim bağta duşardı Türkmen'e bir yam arkada Ata yurdum bir mübarek didardır Yelleri fan ağaçları tutardı Kucuğun elim bağta duşardı Türkmen'e bir yam arkada Dünya doluk şoğunda var bolup Türkmen köylü bolup Ağada bolup Allah'ımı toprağına derin salıp Türkmen'e bir yam arkadan Ahuduluk yayra paytak şekerdim İller bağıta kalkar açık şekdindin Sınmasına alav yeter pekmindin Ettirdin soğulmaz duran arkadan Ata yurdum bir mübarek divardır Yelleri ağaçları tutardı Uzun elim balta duşardı Siz Türkmen'e bir yam arkada Ata yurdum bir mübarek didardır Yelleri ağaçları tutardı Uzun elim balta duşardı Siz Türkmen'e bir yam arkada
Uzun elim altın uçardı Siz Türkmen'e bir yan arkada Gillelem Oh gillelem Niyetlen güllüm asıllı Gil kirpikling bilen darayın tasın Aylı gizelerim kurban eyledim Oh Sin için Dine sin için Dine sin için Dine sin için Şakadan atayın izlesen Hasan Tılla günü gül yakalık sayladı Sin için Dine sin için Dine sin için Dine sin için Mehriban ýerleşler, gaderli watandaşlar. Recep Murad'ın yerini yetiren aydymyny özünün synyny şeýledi. Halipa maslahatlaryny bermekle üçin Türkmenistanyň il ýaşulysy Kaka Gelli Çariýew hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaikum, gaderli mehmanlar, ýegendeşler, şu ýanglarynda ýarma gatnaşýan ýaşlar, hormatly arkadaşymyň tagallasy bilen her ýylyň ýylyna ýanglarynda ýarma telewizyon ýaşlaryň arasynda her il bilem şulara gelip seyir ediyaz, şuları heves bilen dinleyaz, gowdyň jalýaz. Ne şuň bolsa Recep Murad inemin aydın dinledik. Tuğulama gow aýtdy. Begen ýat, buýsan ýat. Jan teni bilen, şu çyny bilen ýerine ýetiripdi. Şu birinji aýdymam gowy, ikinji aýdymam öwedil tekaýyň aýdymy. Onam tuğulama gow ýerine ýetirdiň. Üstünlükler hemraňyda bolsun, janyňa sag bolun. Ýene şular ýaly toýlarda duşmak nesip etsin. Sag bolun. Edi tomoşaçylar Recep Muradyň ýerine ýetiren aýdymlar üçin emin agdarlarymyň beren bakalary bilen tanış bolalım. 10 10 10 9 9 19 baka jemi 67-de deň boldy. Häzir bolsa emeyler toparynyň başlygy Türkmenistanyň halk artysty Kerim İlyasow hormat bilen söz geçirýär. Ulu buýsonç bilen, ulu hormat bilen Gahrman arkadagymyza şu üst gelýän ýaş zehirlen adyndan, o medeniýet sunat işgärleriniň adyndan köp sag bolsun oýdýas. Goý halifamyz Gahrman arkadagymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüne uzak bolmagyny tüýsürekden arzulap, şanly garaşlygymyzyň 30 ýyllyk bayramyny tüýsürekden türkmen halkymyzy Gahrman arkadagymyzy tüýsürekden gutlaýas. Aşgabatda geçirilecek jemleýiçi tapgyra gatnaşmaga gadanan aýdymçylary häzir biz hemme bile oglan edýäs. Ağa Ýusup Akmuradow bilen Ataýewa Bägül. Gutlaýar, üstünlüğü arzu edýär. Biz ýanglan ýarym telewizýonyň bugünkü ýeňçilerine bäýteşiň döwlet derejesinde geçiriljek jemleýiçi tapgyryna da olu üstünlükler arzu edýär. Edin vatandaşlar, ehwan iýleşler. Biz siziň her biriňizde berk jan saglygyny, maşgala badançylygyny, ýurt awatyny arzu edýäs. Garaşsyz, hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimizi şuňur hormatlanýan Gahrman arkadamyzyň saýasynda görseňiz diňe gowluk bolsun. Gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwletli işlerine hemişe rowan jalmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Her bir gün toydur bayramlara betlenýän edil watanmyzda aýdym sadyň owazy belentden belent ýanglansyn. Mehriban ýerleşler, hormatly adamlar, ýene ýagşy günlerde, toýly günlerde didarlaşýança hoş sag bolun. Bugün toy toylaýar eli diyarym, büyük toy şanyna ýanglan diyarym. Arkadagym bilen balta ýeteni, arkadagym şanyna ýanglan diyarym. Joşgunly aýdymlar dağlar tamaşa, berk
düşer arkadan şanına yanlan ovadım yanlan sen yanlan sen yanlan diyarım yanlan yanlan diyarım yanlan yanlan ovadım yanlan diyarım yanlan ovadım yanlan yanlan diyarım sağ taraftan toyum ikmalar gelir acayip ovalar salar sanırlar lanetli aydınlar urfa dolyar arkadan şan